Assalamu alaykum. Türkmenova teleýeleminiň gaderly müştaklary. Täkim paýha summany magtumul Pragy ýylynda Ahman arkadagyly gahryman serdarymyzyň saýasynda beseden ker biriňizde bagtly pursatlar arzuw edýär. Biz hem Türkmenowady teleýeleminiň dörejilik toparlanan bilelikde bize waz bilen gepleşmegimiň ýene bir täze sanyny Aşgabat Sewda Dinjarş merkezinde ýadmagy makul bildik. Gepleşmegimiň bu edeki sanynyň mehmany Şuur çekip zanzı iyice yanım yanvara Doğrudan yatan olsa düşe yeten olsa Vakbunumum öten olsa Gün hasapta köyün yarım Hasap gitti koyun yarım Yolun tegim gişten Min sana karışyan Nerilim gil nerilim Yolun tegim gişten Elbette Alyas Körpäýew. Gaderly tomaşaçylar bize waz bilen gepleşmegde başlaýar. Ne görüşme diýeli gepleşmegden bu edek sanynyň mehmany Alyas Körpäýew şeýlede Sadan Ekter. Alyas Sadan Ekter gepleşmegde hoş gördük. Awal ozan nefesine Türkmenowadyna teyzelerli ýaýylmak diýen biz waz bilen gepleşýän syýlap çagyranyňyza minnetdarlyk bildirýän şeýle sahnalarda, owadan ýerlerde çykyş etmäge, öz ýahynyňyzy açyk görkezmäge bu mümkinçilikler dörediklerin Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadagyly gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutgan işleri. Bundan öýlen bu wajatym köp minnetdarlygymyzy bildirýär. Bugun Alyas ene Sadan'da ýigitler bilen owo aýdymlar bilen ýerine ýetirdiňiz. Bugünkü gepleşiginde söýüp aýdymlaryny getirdik. Halipalardan bize miras galan aýdymlar getirdik. Başardığımızdan ýerine ýetirip bereriz. Onda gepleşmegde wamynda sizin bir ýerine ýetirecek aýdymlaryňyza, sanaryňyza tomaşaçylarym uly höwes bilen tomaşa ederler. Mehman ýylaşlar edi tomaşaçylar gepleşmegde bir näçe sowallar bolar, tymsanlar bolar, noň boşgyny kene salmaly pursatlar bolar. Gara sahypalardan awarat bolar. Şeýdibem sadanlar bilen sen bilen bilelikde şu gepleşmegde bilelikde alyp çykarsy. Edi tomaşaçylar geliň onda siz bize tomaşa etmäne taýin bolsaňyz, Türkmenova teleýeleminde bize waz bilen gepleşmegden ilkinji sahypadan başlaýar. İlkinci sahypamyz Alyas şeýlerek. Assagly ýagdaýda eliňe şuwat SMS okladyk telefonumy, şonu oku, tez goý diýerler. Ýöne ýerine ýetiren aýdymyň bolmaýlar. Ene boşgon şeýlerek häzir okap bereýin. Ýöne saňa edilşi pursatda şu sahypada Sadan ýigitler has kömek etse ýerine düşer. Sadanlar ýigitler sizem diňläň, insilje kömek etmeli bolsa, ýokman suratda kömek edip bilýäňiz. Ene Alyas goşgy şeýlerek. Baýdyr täsin mukamlara owazy. Dünya aşık bu aydıma bu sada. Gaş günün öwrýär bahara ýaza, Türkmeniň aydymy, Türkmeniň sady. Ene goşgyn saňa geçirýäs. Awa indi ýigitler bilen düşünşip bir näýle keňe salyp täze aydym görnüşinde ýerine ýetirmeli. Menip taýarlanyp bilýär. Arkym owa. Sahypamy şunlara baryp Anton Walker. Baydır tezin mukamlara owazy Dünya aşık bu aydıma bu sada Kış günüm öwrýär bahara ýaza Türkmeniň aýdymy, Türkmeniň sady Kış günüm öwrýär bahara ýaza Türkmeniň aýdymy, Türkmeniň sady Edi tomaşaçylar gepleşmegden şu ýerine ýörýeti aýdymçy ýigitimiz Alyas Körpäýewiň ýerine ýetirmeginde bir ajaýyp aýdym sizin üçin ýanglanýar. Diňläň, deýinjalyň, tomaşa edin. Yüreğimi tüleyin Gül yüzün intizarı gözler Gül yüzün intizarı gözler
Aytsana nerelerden gülleyin, senidan intizar güller, senidan intizar güller. Aytsana nerelerden gülleyin, gül yüzün intizar güllerim, gül yüzün intizar güllerim. Aytana kaydı cennetin gülü, aytana koydu bağın bilmeyim. Aytana kaydı bağın bilmeyim. Gözledim enşemin dil yolu, senidan intizar gözler, gül yüzün intizar gözler. Gözledim enşemin dil yolu, senidan intizar gözler, gül yüzün intizar güllerim. Geceler düşümde perişte, gündüzler huşumda kerişte, gündüzler huşumda kerişte, gündüzler huşumda kerişte. Derdime derman terişte, gül yüzün intizar güller, gül yüzün intizar güllerim. Derdime derman terişte, gül yüzün intizar güller, gül yüzün intizar güllerim. Cemalın bir meni var etme, aşık oğlanı bir karar etme, aşık oğlanı bir karar etme. Gelsene gel dünyamı dar etme, gül yüzün intizar güller, gül yüzün intizar güller. Gelsene gel dünyamı dar etme, gül yüzün intizar güller, gül yüzün intizar güller, senidan intizar güllerim, gül yüzün intizar güllerim. Mehriban ilişir, ilkinci aydymı dinlediniz. Gelin bolsa, sizin tomaşa etmeňizde bize wagt bilen gepleşelim. Indiki sahypadyna geçelim. Ilyas, indiki sahypa şeýlerek. Ädir men halk parçasından bir tymsal okarym. Tymsal bolsa, sen tesvir edersin. Tymsal näme diýjek bolýar, näme düşünürjek bolýar. Şonu tomaşaçylara bir aýdyp berseň boldy. Indi tymsal şeýlerek Sağdan egitler, sizem dinleň, sizin hem kömeňiz bolar. Kergedek adamlaryň üýşen ýerine baranna, märekanyň hemmesi şagalla bolşdylar. Ýalp-ýult edip adamlara garap, oýnanan şagal, beýbe. Men bularyň hiçnem tanamy ok bolýan, olaň bary meni tanaýar o diýip haýran galypdyr diýär. Eneki jejek gysgyjyk tymsal. Inni Ilyas, şu tymsal näme diýjek bolýar, näme düşündirýär? Ýanky tymsaly hoja nepes şeýlere tesbir beresim gelýär. Sen haçanna erwed adam bolsaň, gowa adam bolsaň, nähil adam bolsaň, adamlar seni şo häsiýetiňde tanar. Nire barsaň. Ha. Soň gowa adam bolmana çalışmalar, gowlukda tanasalar. Aha, bir
plany gowadyk Aw. milyar o diýip şomanyda Aw, diýende aw. diýär. Ya erwet bolsa da plan ýa-da erwet ýadam eden. Hökman tanal ýaşa Amerika barana diýende. Dogry, Ilyas, tesbirini biz kabul edýät. Tesbirin dogry. Gadarly tomoşaçylar, size mene Ilyasyň tesbirini dinlediňiz. Tymsaly tesbir etişi dogry bolsa gerek. Gadarly tomoşaçylar, sizin tomoş etmeňizde ýene-de Ilyas Körpäşiň ýerine ýetirmeňinde bir ajaýyp aýdymlar. Dowam edýät, dinleň, deýin jalan, tomoş edin. Erkimi ellen alana, yanım yalvara yalvara. Ne bilin bağrım dilene, yanım yalvara yalvara. Ne bilin bağrım dilene, yanım yalvara yalvara. Kuşumu tallam merkeze, bardım korkuca korkuca. Ey kuşumu tallam merkeze, bardım korkuca korkuca. Şuur çekip zantı iyice, yanım yalvara yalvara. Şuur çekip zantı iyice, yanım yalvara yalvara. Canımın gotu kodu, yaraşıp dur zilvinedi. Doğan diğer şeyle uğra, yanım yalvara yalvara. Doğan diğer şeyle uğra, yanım yalvara yalvara. Yanım yalvara yalvara. Yanım yalvara yalvara. Geleceğine birdin vada, İre gelin könü kada. Ben yolunu koşu dide, koşu dide, koşu dide. Nadarımı koyun yarın. Ben yolunu koşu dide, koşu dide, koşu dide. Nadarımı koyun yarın. Bağıtım olu koyun yarın. Bir men bile yettin mi sen, hala vurumdan öttün mü sen? Ya da uka battın mı sen, battın mı sen, battın mı sen? Nun hıyala koyun yarın. Ya da uka battın mı sen, battın mı sen, battın mı sen? Nun hıyala koyun yarın. Uklan bolsam oyun yarın. Doğrudan yatan olsa, düşe yeten olsa, vaktunumum öten olsa, gün hakapta köyün yarım, hakap gitti oyun yarım. Kuskumrulun yatan sağı, dünyam uka batan sağı, gam ussamın yeten sağı, duygularım duyun yarım, bir çakkollu oyun yarım.
arzu bilen göküne güngeyin yarın belki günü arzu bilen göküne güngeyin yarın akşam düştü oyun yarın beni dostum koyup gelin Mıslı basın giyip gelin Bağra bassan deyip gelin Bir hürreme söyün yarın Bağra bassan deyip gelin Bir hürreme söyün yarın Aç güllerim oyun yarın Ektu öpan umudumdur Halal höyve uyun yarın Birden elini koyup Neme geldim diyen yarın Hoş gelipsin höyün yarın İlki günü arzu bilen Göküne güngeyin yarın Aç güllerim oyun yarın Bir çakbollu oyun yarın Mehriban ileşler, biz gepleşimizin enniki sahipasyna geçýär. Mehriban ileşler, gelin bize waz bilen gepleşimizin enniki sahipasyna geçýär. Enniki sahipamyz hasam çylşyrmylar. Sizem eliňizde galam bilen kagaz alyp bize tomaşa edin. Aliýa täzir sana 6 sanyk söz berýän. Dürli söz. Şol sözleň hersiniň biriniň içinden bir harf almaly we 7-nji sözi sen ýazmaly. En gazyklyarym 30 sekundan wagt berýär. Yetişerse mehriban ileşler, hanonda dinläň. Asuda, döwlet, mulayim, asman, ganat, ukyp 6 sanyk söz. Taýinmi? Wagt gitdi. Alınma. Aliya, wagt Aliya. 3 2 1 Wagt boldy. Yetişdinmi? Yetişdim. Hani näme söz çykdy? Sonuç söz çıktı. Sonuç sözi. Ve asuda, döwlet, mulayim, asman, ganat, ukyp sözünden ne aydınçı yigdimiz sonuç sözünü yazıp yetişdi. Indi bu gepleşimiň sahypasy näme üçin on sebäbini aýdym. Gepleşimiň sahypasyna biziň mehmanlaryň hasam bir ýatkeşligini barlamak üçin ýatkeşligini gowakyn alýar. Bu bolama Adamın tamaşaçılar sizden bir özüňizçe bir söz çıkaransaňyz ýöne şu aliýatyň çıkaran sözi sunugat boldy. Gelin ne bolsa, ýöre sizin üçin ajaýyp aýdymlar ýanglandyryp diňläň, beýinji alan, lezzet alan. Acaydım acaplar dürüfün tüyümün Acaydım acaplar dürüfün tüyümün Dağlaşın adamın var erifin tüyümün Dağlaşın adamın var erifin tüyümün Asmandan pekleri, iyilen parahatları Asmandan pekleri, iyilen parahatları
Balta yetfindin kuşlar, gayratın gayrat kuşlar. Balta yetfindin kuşlar, gayratın gayrat kuşlar. Don yürek bağırdaşlar, eritin tüyümde. Don yürek bağırdaşlar, eritin tüyümde. Asmanın pekliği, iyilik parahatlığı. Asmanın pekliği, iyilik parahatlığı. Adamların şadlığı, dürütün zeyvinde. Adamların şadlığı, dürütün zeyvinde. Son yürek bağırdaşlar, eridin zeyvinde. Son yürek bağırdaşlar, eridin zeyvinde. Dürüdün zeyvinde, eridin zeyvinde. Ähwan illeşer sizin tomaş etmeňizde Türkmen wagt dili ýaýlymyna bir dowam gepleşmeli. Sizin bilen dowam edýär. Inni sahypamyz sowal jogap arkaly. Alias saňa şeýlerek sowallar bilen ýüzlenýäs. Bir daşary ýurt dillerinden bir dili öwren, Türkmen suratda saňa durmuşyňda gerek bolar diýseler, haýsy dilleri öwrenirdiň? Daşary ýurt dillerini. Daşary ýurt dillerini, Hatay dilini öwrenirdim. Gel Hatay dilini. Sebäbi bämi? Sebäpsi o gowur ýa, ýeňillik getdirmek, ýeňillik azajyk bilýän. Ha, bilýänmi? Tuwalama. Azajyk bolsa özüňe gereklisini bilýän. Bilýän, arap dilini öwrendim, rus dilini bilýän, türk dilini bilýän. Arap dili, Rus dili, Türk dili şeýlede Hatay dili. Tuwalama 4 dil bilýän eken alýat, ha? Hatay'ın öwrendim soragyňa. Jogabym. Hawa. Öwrendim. Mehman illeşe görýäňmi? Gepleşimiň her sanynda mihmanymyň bir bilýän köp başarmaklaryny, bilýän dillerini sizem bilýäňiz. Alias 4 sany daşary ýurt dilini bilýän eken ýöne 4-nji Hatay dilini inni ýokman suratda öwrenir. Inni ikinji sowalymyz şeýlerek Aýdaly durmuşdy. Burdan bir daha gynanmam da. Onu näde başlayan şo gynanç prosesden? Aýdym aýdýanmy? Ýok, kitaba koýan. Köplenç. Aýdymam aýdýan, gitara saluralymma başym çykýar, dutlar saluralymma başym çykýar. Ene aýdymdan hem ken kitaba koýan. Bunu açýar. Ondan soň içinde şygyrlar batlar gawat gelden şunu ýene salyp bolarym ka diýip. Şol gynançlyk bunundan açylmak üçin. Bir gün gerekmeýän şo kitap. Ýok. Bir sahypany okulluk açylýan. Hawa ýadymdan çykýar derro. Bah, tuwalama. Onyň bolýar. Edi tomoşaçylar gepleşimiň şu ýerine ýörýeti aýdymçy ýigdimiz Alyas Korpaýewiň ýerine ýetirmeginde bir ajaýyp aýdym sizin üçin ýanglanýar. Diňläň, deýinjalym, tomoş edin. Akşamara bulut gelip asmana, tas akşam seylimiz çıkıptı puğcu. Diýdim lapın keçiş bolmasın sabret. Ak gülüpler parlap çıkar bu iyice. Bizim detmen gerip agras gabagy, duyman yolluň üljöden bir çyýbygy. Diýdim inni buldogara biýdigi, iýgenjirep içim yakar bu iyice. Birden şemal üssü bulut düýrülli, sumonju gabagyna ýarylly. Diýdim bakara bak, söwer ýarynmy, nädirgen taryňa kakar bu iyice. Bakar gün, bakar ýaly, ýalrabo gelinde arzularıma kanat verdin kalbime dünyene köy verenlerde bağıtım bozup görünüm arman güldün ayıp buldum ömrülüm bir zalıma.
sen. Gitme menin güdülürümdün, hakidamdan ol gitmeden. Gede gede gözlüğümde, gede gede sorula yolgali arzularım, yolgali nazarım. Anan manan gönlümde, çekyansan sen olurda. İbatıma ol min düşmedil, seni güldep giderin. Baktım olup yürünenip, yanın alıp gitmesene, gitmemenin üzülürümdün, hakidamdan ol gitmesen. Gitmemenin üzülürümdün, hakidamdan ol gitmesen. Yine bakar geldi, yine çemenim buldum men. Üzülüyen mi duydu lele, çıktın bugünün veyrana. İzleme gül cimadını, izleme gül keşfini. Gayratını yol zeynatına, iller atın hayrana. Bağıtım ol görünenip, tanım alıp gitmesene, gitmemenin üzülürümdün, hakidamdan ol gitmesen. Gitmemenin üzülürümdün, hakidamdan ol gitmesen. Hakidamdan ol gitmesen. Argumdan ol gitmesen. Mehwan illeşir, sizin tomoş etmeňizde Türkmen wagt dili ýylymyna bir wagtdan gepleşmedi. Sizin bilen dowam edýär. Inni Mehwan illeşir, biziň innik sowalmy şeýlere. Alias Aýdaly toýdan geldim. Kesinem 40. Ýene bir kuşsagatdanam, sen bir bayramçylykda çykyş etmeli, konsertden bir ýerine. Şol 40 sesini näde batýan? Dogry ýoly barmy? Uğur yolu bar. Aha. Ol deýinçlik gerek sesin açylmak üçin. Türkmen emleri var. Arval, çaýagar üçi bilersin. Esasy ýöne ol deýinçlik gerek. Doğruny. Ahyrky sowal şeýdirek. Bilýär. Toýa barýam. O şol toýda hökman öz sağlandan bolmaly ýa sağlandan çarşsa da şo toý soňup bilýärmi? Ya bayramçylykda bir ýerde bir çykyş etken olur. Ümit bolany Türkmen ýurtlarynda sağlanmalar. Köp aýdymlar bilýärler, aýtçy aýdymlangan bilýärler. Ýöne aslında öz sağlanmalar bolsa gowy.
Göz sağlanan olsa yerine düşe aydınlanan olayıp yüreğine uğrağı oluyor. Onu cogapdan bollayasa gelonda tamaşaçılarının tamaşa etmeğinde görüyorsa aydın çevirimiz Aliyat Körpayev'in sağlanan saat çalmağına o acayip aydınlar sağlar. Sizin için yangan yani bir de vazgeçen gitmişimizde benimle deyince alan. Yüreğim seni küser ağlayar. Göz yaşıma rekmeyle sen bugün gel yanıma. Senin bilen baktı günlerimiz geçti yadında mı? Senin elinde benim baktım şimdi geç olur mu kayda? Sonra da yüreğim ağlayar tüytüyer. Yok entegem geçten men sana karışan. Ne dilim gel ne dilim. Yok entegem geçten men sana karışan. Ne dilim gel ne dilim. Men sana karışan. Men sana karışan. Dostumu ağvaklık oldu, baklı duyan. Senin neden baklı günlerimiz geçti yadına mı? Senin elinde benim baktım, şimdi gizm olur mu kayda? Sonra da yüreğim ağlayar tüytüyer. Yok entegem geçten, men sana karışan. Ne dilim gel ne dilim. Yok entegem geçten, men sana karışan. Ne dilim gel ne dilim. Men sana karışan. Men sana karışan. Yok entegem geçten, men sana karışan. Ne dilim gel ne dilim. Yok entegem geçten, men sana karışan. Ne dilim gel ne dilim. Men sana karışan. Men sana karışan. Men sana karışan. Men sana karışan. Mehvan illeşler, edi tomoşaçılar, Türkmen Awady teleýaýlymyň gaderly muşdaklary. Ene bir de wagdyran gepleşigimiň bu gedek sanyna da tomoş etdiňem. Gepleşigimiň bu gedek sanyna aýdymçy ýigitimiz Aliyat Körpaýew şeýle de sazanyna ýigitden gatnaşmagyna o aýdymlar saýlar siziň üçin ýanglandy. Gepleşigimizdäki aýdymlar saýlar göwnüňde yarandyr diýip umyd edýär. Ýene bir ýola Aliyat sazanyna ýigitler gepleşigimizde bir wagt tapyp gelip gatnaşan üçin aýratyn sag bolun, janyň sag bolsun, işiňizde sizin kemraňyz bolsun, her bir toýda, dabarda, bir ýurdumyzda, gözel ülkemizde çalýan saatlaňyz, aýdýan aýdymlaňyz belent ýanglansyn, üstünlük kemraňyz bolsun. Sag bolun, uzun nefes. Biz ýaşlaryny şular ýartaklarda çykyş etmäge şeýle mümkinçilikler berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dağlı gahrman serdarymyzyň canlar sağ olsun, ömürler uzak olsun, tutyan tutumlu işler bundan neyleyem rovajarsın. Gelecekte de o aydımlar bilen halkımızı, kahraman arka dağlı kahraman serdarımızı degendir prosip umid edýän. Çok sağ olun. Aliyat arzuwlaňyz hasyl bolsun, sünlük kemraňyz bolsun. Ýene bir Gaderly tomoşaçylar, ene şonuň bilen bir wagtyň gepleşigimizden ahyrlady, gepleşigimiz tamamlaýar. Gepleşigimiziň ahyryna Aliyat Körpaýewiň ýerine ýetirmeginde ata watanymyzy, ahman arkadagymyzy, arkadagly ahman serdarymyzy wasp edýän ajaýyp aýdymlar bilen jemläýär.
Gepleşimizin ahyrına bizden her birinize ýene bir ýola azuda watanmyzda Rahman arkadaşlar Rahman terdan saýasynda agdy birligi, maşgala we dançylygyny öýlerimizde bagtly fursatdan bolmagyny tüýsürümizden arzu edýär. Medeniýet sunuw dişgärlerine şolar ýargadykly gepleşikleri ýazgy edip ýazgylary bolsa, teleýaýlymlaryň üstünden halkymyza ýetirmäne bize uly mümkinçilikler beredip berýän. Medeniýetimiziň we sunawatymyzyň hakky owannary Rahman arkadaşlar Rahman terdanymyza çäksiz alkyşlar aýdýar. Oy olaryň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumy işleri hemişe rowazaltyn. Ýakybanyňlar, ýene-de Türkmenowat teleýaýlymyny bize awaz bilen gepleşimizin täze sanlaryna görüşýänçe hoş sag bolun. Beder ýolu nesillere dowamdyr. Toy bayramlyň menzilleri rowandyr. Türkmeniň geljegi baky döwrandyr. Ak ýoluny arka dagly serdaryň. Gözüm aydın güzel yurdum, gözüm aydın güzel yurdum, gülleyen zamanın geldi. Beslen beden begen yurdum, sayrayan zamanın geldi. Beslen beden begen yurdum, sayrayan zamanın geldi. Gülleyen zamanın geldi. Asıllı, sada, edepli, ekramlı, yiğitlerin namı sarlı, baltıyar zamanın geldi. Yiğitlerin namı sarlı, baltıyar zamanın geldi, gülleyen zamanın geldi. Açıktır zamana güllen acaptır, bahtiyar zamanın geldi, gülleyen zamanın geldi. Bedev batlı Türkmeninim, dörtmene açık yolum, vakfın eder sayrak dilim, sayrayan zamanın geldi. Vakfın eder sayrak dilim, sayrayan zamanın geldi. Dostluk doğunluk sahülen, dostluk doğunluk sahilin, sonlanmacak döwran bilen. Arkadaşly serdar bilen, ber karar zamanın geldi. Arkadaşly serdar bilen, ber karar zamanın geldi. Arkadaşly serdar bilen, ber karar